Hadi başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Assalamu aleyküm mihmanlarımız Murat Razakov, Murat Garagumlu. Assalamu aleyküm. Hoş geldiniz. Salam aleyküm. Hoş bulduk. Bugünkü temamız ağzı birlik. Hemmemiz şu isteyaz ağzı birlik hakkında apayısan ağzı birlik olup hareket etmeni. Yine apayısan öz arasında da problemalar var, ağzalılık var. Murat Garagumlu Serdar Ağa size birinci soru. Şol problemi nämeden emele gelýär? Nähili öz garaşyňyzy aýdyp berseňiz. Indi gelin başta bir tahkiklik getirelim na şu oppozisionerler arasındaki problemler diyelim. Oppozisionerler diyen wagty şu halk kimlere seredýär, şu aktivist men o garry nemelerden başlap haçan öljegim, nämelim, näde gözüm şeýit bölen diýip ben bilemek. Şolardan başlap bizlere çelli ýaşlara çelli gelip ýetýär. YouTube'un içi tölemeyne Murat Razak fiýaly ýaş olanlarymız bar. Edir şolar ýalakyň belki bilemek dünyanın garayışları tapawutludur velin temany ütgetjekler. Birinciden biz 30 yıllap bunu edotis, 20 yıllap bunu edotis, 15 yıllap bunu edotis sen adamlar barada gurrun gidenak. Olur bugün oturandırlar elini ayağını dişlep 2020 yılı mümkinçilik vardı. Halk şunu alacaktı. İstanbul'da gayratı bolup gelen ýagdaýyna gelip bilen ýagdaýyna 50 000 adam, 100 000 adam Sultanahmet'te toplanardy. Özleri korktu gelmäne. Näme üçin diýen wapros dörep çykýar. Ýöne biz oňa seretmäliň, biz esasy bärde şahsiýetler barada däller. Aslında seredin. Men mysal üçin hemmen golda ýa-ni. Golda men adamym ýok. Söýgen adamym ýok. Gıygıren adamım yok. Hem daha şu kim o знаменитый adam Türkmenistan'da şu an iki tarafa da hem da belli etcekmiş, betcekmiş, kurtoy olup böyle biri var. Kim o Sadık Şeyhif mi ne Aydayn adının familyasını. Aha sen 2020'de can edeninde bana görüntülü gürleş bilmedin hemenin ölen. Pasır edovatin Türkmenistan'a varandan sonra. Bolya, lichnesler önemli değil. Yine de şu ayda aslında bizim bu tema varada, bu fikir varada ben Murat Razakov'tan has yaş neslin görüşünü alacak kolayım. Bunların garayışı nähili? Bizlerin garayışımızda üt göçük mü ya garıların kıbılen değil mi ya da bu 25-30 yaşındaki olanların fikri vapşe başkaça mı? Garayışları, sistemaları ya da elbette şu bir biznes bilen bir bağlap bütün Türkmen'i bir qow baylığın töwregine üşülüp bolar mı ka? Murat siz öz pikirinizi aýtsaňyz, öňler videolaryňyzda psihologiýa tarapdan gurumlar geçirýärdiňiz. Näme sebäpden halky azaly boldy? Ne Serdar Agaýa 50 000 adama çelli çykyş etmäne taýar bolup duran adamlar bardy. Indi häzir näme üçin opozisiýa hereketi saklanyldy? Opozisiýa hereketi saklananyp dowam edip dur. Ýöne maksatlaryny bilen oklar. Plansız iş edilýär diýip görýän berde. Ondan sonra da bireyine zady yok, uwajenýasy yok, hormaty yok. Ol ondan üstün çıkacak, bul ondan üstün çıkacak. Ol onu ezecek, bu bunu ezecek. Düýbüne seretseň ol şu wagt garşysyndaky bilen dalaşýar bolen, ýöne özünün dinleýijilerini, özünün ýene şo dinleýän halkyny özünden ittirýänliginden de habary ýok köpsüniň. Ondan sonra da şonu aýtýaň da sen şonu ne doğru edýäň diýen soň sana düşman bolýar, seni agent edýärler. Şonu ýaly tankytlan adamy. Çünki näme üçin şu ýaşullarymyzyň özleri indi men bärde adım tutup oturmaýyn da. Hani opozisiýerlerin, opozisiýamen diýip ýörenlerin köpüsi öň şu ýurdun içinde bir zatlar bolanlar, şu ministr bolup çıkıp gaýdanlar, gaçyk gaýdanlar götüne gurşun ýyp, yok ondan sonra da türmeden çıkıptır hamala da zordan çıkıp gaýdypdyr. Belki onu birisi çıkarıp goýberendir belki. Çünkü Türkmenistanda bilýäňiz bir opozisiýa yani ya da siyasi tutsok türmeden çıksa onun
yurdun dışına çıkması biraz mümkün değil diýaly men üçin görünýär. Ýöne şolar çykýar, nädip çıksa da. Indi şuýda her hili bir padwok soraklar bar da ve özünü de häzirem opozisiýa görkezýärler, ýöne eden işleri de yok. Bir tarafından başkasına seyredýän edýä ulin ýöne illüzionly täze Türkmenistan ýaly ýene näme ýaly gidip äze şondan tankyd etseň diýjek. Näme üçin men tankyd edýän, ene sen agent diýjek. Düşündirip bilen mesela häzir oturup Murat Gurbanowydan tankyd etsem Murat Gurbanow hem göwnüne gataljak, olam diýjek. Sen näme üçin men tankydlaýan, ýene näme diýjek. O bu maçam näme? Bizin yaşların pikirlerini ken ünüse alan oklar, yaş görýärler, çağa görýärler. Näle diýsem, hani opytsız diýerler, okey, dogry kabul edýän opytumuz yok, zadymız yok. Ýöne bizim de garaýşymyz bar, bizim de garaýşymyzyň da bir dinlenmesi gerektiğini pikir edýär. Ve şu olaryň garaýşy bilen bizim garaýşymyzy ikisini ortaga goýup, teýelek stolda bir gepleşilip, bir ortaya bir ideýa getirilmesi. Şu ideýanyň üstünde de maslahatly, ılalaşykly, bir-birine hormatly iş edilmesi. Şuýda meniň görüp duran zadym näme? Birek-bire hormatsyzlyk, plan yok. Planyň da arkasında. Indi bu biraz grubrak bolýar, dönüklük da, yani başlaýa opozisiýa bir aktivist bolsun ýa-da şu opozisiýanyň özü bolsun, niýeti başka gowy niýet bilen başlaýa, soňa waka soň erwetleşip uğraya. Erwetleşip uğraya diýenemde de o şu manaya gelen ok, agent öwrüldi, Türkmenistana işleyen mana getirem ok. Ol şu manada ki hani özüne erwetlik edip barýanyny özü habary bolman başlaýar. Näme üçin? İşte Ýankaýdanım garşy tarafyň o garşysynda özünün birinci maksady Türkmenistanyň prezidenti bolup duran wagtynda bu uju kapitaldakiler bilen çekeleşi uğraya, kapitaldakinin ýene nämesini özünün üstüne gelen tankidleyen adamının bir zadyny apravdanyasy diýilýär, indi orusçasynda. Özünün şu apravdanyasy boýunça işlep başlaýa. Ýöne hiç sada seretmen, diňe özünün yazan, çok çyzan plany bilen gidilse ve Ýankaýda ýaly eğer hormatlansa ýaşlaryň pikirleri, ýaşlary bilen hem maslahatlaşyp, ýaşlaryň da pikirlerini okey diýip, şolary bilen hem bir zat edip, yani mixlap diýjek bolýanym. Hani gel seni hem okey, seni hem pikirinde bir peýdaly ýeri bar eken bura. Gel sen bilen hem oturaldan şunu maslahatlaşaly. Şuýda şunu şey etsek näle görýän? Yok, men şunu şeýle düşünýän. Da orta ýol tapalyň. Şu däl de şunu şeýle yapsak, seýken bolmasa, meýken bolmasa. Hani bu ticarette, hani pazarlykda, bazarda, alım satımda näle o zat orta ýolu tapýan bahada. Eder şonu ýaly, şonda da şunu şey edip bolýar. Ýöne yok. Seredýän ulin yok, yine de menin görüşümde, most men yanlışam görüp bilendirin. Karşı tarafta indi ben berde az yine de adım tuta oturmayacak da, yani bar şonyalar görünüp dur. Bu köremeyelim, belki fanatları görmeyen bilýärler bunu. Men kapitaldan fanatı däl hiç kimi, fanatı bolmanım üçin ben analiz edip seredýän. Men hiç kimi berden fanatı bolamok. Ben diňe alternativini seredýän, hemmesini edip gören, işlerini seredip gören, tereze alıp gören näme diýerler? Çıkýarlarda hali hiç satı yok, hiç satı yoğun üzerinden bir hayaller da, miçta da, onu şey etsek, me etsek, yok onu şey etsek, me etsek goğu da, ýöne bir planın üstünde yöreli, yok. Ondan sonra da hani şu işi edilip gören işi neçinci ýyla gidýäs, 3-nji ýyla gidýäsmi diýen. Meniňe şu çykanyma diýende, men yüzüm açyp çykanyma, burada 3-nji ýyla gidip durs. 3 ýyllap şu işi edilip ýörüs. Häli bugün seretsen 100 açılanların arasında sanap bolýar. Çıkyberin. Yine geçen gün bilemok Farhad'ın kanalından birisinin kanalında o zady gördüm de, videonu gördüm de. Ana şoma ilham verdi. Näme üçin, neresi ilham verdi? Yaş dayzalarımız uju pretenziýasyny gorkman gürle uğradılar. Gorkman ağzına geleni aýdymam durlar. Öň sesini çıkarmanlar. Buların neticeleri yine de nereden? Yine de şu opozisyonerler erveden bolsa, gowan bolsa diyelim. Hani iki tarafta olam ervet ya da bu doğru ya da bu ervet ya o doğru. Yine şonda da şolarım bizden ilham alıptır da şu zatlara gürlep başladı. Indi men berde näme diýjegim? Indi bir erkeklerimiz de şonun ýaly bolup başlamasını isleýänler.
Yani erkeklerimiz hem TikTok'ta zaten girýärler-de yüzünü açman gürler. Indi açıp gürleýäverin. Açıp gürleýäverin çünkü özümüzün geleceğimiz üçün gowda bu. Özümüzün çağlarımızın geleceği üçün. Biz gürlemesek, biz dymyp ýörecek bolsak, bu opozitsionerlere biraz özümüz halk olup gow görmesek de, şolara da goldak berip durmasak, özümüzün pikirlerimizi aydyp durmasak, tankytlap durmasak, bularam ösmejek, bularam ýöremejek. Durýar da çünkü yaşlar gerek. Perspektivni oglunlar gerek. Soň üçin diýjek bolam näme? Biz diňe hem ösmeli hem birek maslahatlaşıp birenin pikirlerini dinlemeli. Tankytlayanı goy tankytlasın diýmeli. Indi tankyda gelecek. Näme üçin tankytlasın diýjek bolam bireyi? Çünkü Sovyetski Soýuzda da şu tankytlama sistemi yoktu diýsek ama bardy. Ýöne edil bizim diktatura ýaly deldi. Şo wagtlaram tankyt ulu ýokardakiler edilen okdy. Ýöne beýleki hani zatlar edip bolýardy. Ýöne şonda da tankyt ýok diýse de bolýar. Şondan gelip çykan zat da bu. Ýöne bizim diktatura geçenden soň bu Niyazovdan başlap häzirkeçeli umuman kesildi. Ve bu какой-то zada häsiýetliye öwrüldi. Yani tankytlama gadagan, tankytlama bolanok. Şo taýdanam çykyp gelenler şu dışarıda häzir opozisiýanerim men diýip iş alıp barýanlaram, şu wagtym şolara gürleýän wagtynda yaranok. Yok diye sen meni tankytladın, aha diye sen eylesin diye. Bu bolanok. Çünkü biz eğer häzirdenem yurdun başında da birek tankytlamajak bolsak, goýonda diýjek bolarym diktatura galsın. Yok onda tankytlajak bolsak da fakt bilen töhmetsiz tankytlalım. Näme üçin? Senem şu edýän ýanlyşyňy düzelt diýjek bolarym. Yani etme diýen men. Ya da şunu et diýen, şunu şeylere get diýen. Diýmek sen şunu kabul et, düzelt. Mesela diýem o gün bol git YouTube'un bilen özüňem ýok bol git diýem o ýok. Ediber işiňi. Ýöne şu taýda meniň görüşümde şu taýda ýalňyş diýen. Şunuňy düzelt. Boldy başga zat diýem o ýok diýe sen meni tankytladyň diýe şu yetişmeye çykýar da maňa arhivden öň bir zatlar gürleýän videolarymı goýada yani maskara etme niyetine girýärler. Ona gerek yok. O vatandaşlar gerek yok. Yanlışmadık adam yok çünkü. Şudur bilemmi? Şoň üçin biraz tankidi de kabul etmeni öğrenelim diýjek bolarym men. Opozisiýerler bolsun, aktivistler bolsun, fanatlar şu bizi dinleyijiler bolsun. Çünkü eğer biz häzirden şu zatlary kabul edip, şu zatlary öğrenip başlamasak şu matdan, o hiç kaçan düzelmeýär. Çünkü ne Avrupa'da hemmemiz emine, siz Amerika'da, sizem Avrupa'da, menem Avrupa'da görýän bolin köçe baýdaklaryny allaýarlar çykýarlar iki topar. Bir garşy taraftan başka opozisiýerler garşy tarafı, endi ol başka bir zady protest edip gelýär. Berden onun garşydaşy gelýär. İki partiýa gelýärler. Biri ağzına geleni gürleýärler, edýärler. Ýöne uruş ýok. Ýöne birine bir zat atanny görem ýok. Arada kellesi giden çakıl biraz kem akıllary bar bir kisan. Ýöne umuman sereden wagtynda hemmesi birine uwaja edýärler. Birek göreni ýene de dinleýärler. Ondan sonra da näme maksadyny bilýärler. Şo cemleşip iki partide cemleşip gidýärler, nire gidýärler? Nide şu protest etmeli ýerine şo taýy gelen wagtynda men özüm gözüm bilen görenimi diýen. Şo taýy gelen wagtynda özüniň arasyndaky dawa jenjeli taşlaýarlar gyraýa. Şo taýda bir maksadyň üzerinde bagyrşýarlar, gıygırışýarlar, protest edýärler. Ýöne çykandan soň şo taýdan aýrylandan soň ýene de birek patkol atýarlar, ýöne uruş ýok, jenjel ýok. Ýene gidýärler. Bizem şon ýaly bolmaly da. Men şonu diýjek bolýarym da. Ýöne bizde näme bar? Meniň görüşümde düşmanlyk var. Birek kin tutmalyk var. Düşmanlyk var, ýok etmelik var. Üstünden ezmelik var. Düşündürüp bilermi? Yanlış olsam düzeltip bilersiniz. Sağ olun. Has giňişlerini düşündürdünüz. Serdar aga size sonra tankydyň medeniyetini ýere çäýip bolmaly. Käbirde attakýarlar meselem agentliýa ýa kimse bizi attakýarlar. Şo bizim opozisiýa meýdançalygymyzda gawat gelýärmi gelen okmy ýa norma hasaplanýarmy? Ýewropada meselem. Konkurent hökmünde görýän bolsa ýa düşman hökmünde görýän bolsa. Yo, meniň pikirimçe şu taýda ýene de şo ýaňa muradyňa hem belek geçişi alak bir mesele bir misalyny
hakykatdan bärde 30 ýyl mundan öň bir başlanan bir oyun bar, berilen bir programma var, Basic Computer System ýaly. Bugün IBM'lerden öte geçe täze sistemalar, kompüter dahyýalar täze ýetişip gelen nesil ýa-da 2020 15 martdaky wakalardan soň meydana çykan Türkmen halky ýa-da başlanmayan mary bilen lewapdaky aprel aýyndaky sihini bestwe bir näse janlaryň gideni ýa-da bu meydana çykaryp dökdümi hemme zatlar azatlygyny isler. Etden we sünkden bolan bir adam vatanım üçin ditdiran wagty, ýurdum üçin ditdiran wagty bular gapdaldan gelýärler de şeýle tanqidliler, tanqidlasalar boljak. Dogry tanqid ýok. Diňe tökmet bar. Diňe tökmet bar. Esser döwrüne öwrenilen bir tökmet bar. Türkmenistanda häli güneçerli polisiýasyna, komitetine, prokuroruny, dejurny tökmetçiler bar, içinde işlerinden soň bilen dejurny tökmetçiler bar. Prosta gaýet ýazyly, adetli belki ol adam ýok. Bir operativnik ýa bir ugalovnik ýa bir sledowatel özü gol çek köweli arza çepeli bilen plany arza ýazdy diye şeýlik gidip oturan adamlar bar. Isen bugünkü bu tanqidde buların edýän işine sebep näme demiş? Milleti şahsiyetlere düşürýärler. Milleti şahsiyete düşüren wagty halky bir-birine düşürýär. Halky bir-birine düşüren wagty ne sebep? 30 ýyl mundan öň arzuwy bar eken biriniň ady hamana her kim tapawdy ýok. Vatan üçün görüşecekmiş, takansa gidecekmiş. Adamları yığnasa. 30 yıllık arzuğunu sen bugün millet, yaş millet yığınalan vakti hemen bir yere cemlemeğin deregine ol Devleteşnik Komitetin agenini, ol yeni bir kara görüşük falan, o tegeseşnik falan, bu pistigan, o yörününe vapşey terörist, beylekin vahabist, üçüncün yeni bir kara gör, halkı yani yalan gepler otirler ve gynansak hem halkımız bunu bilen ýagdaýynda da näme üçindir ýene şu oyunları gelýär. Çykýa wapros. Muňa sebäp bolup bilen zatlar näme? Belki bularyň köpsi neçe seri işlesinin sergezdanydyr, mecburi bolan üçin dozasy üçin edýändir, ýa-da bulara pul tölenýändir, ýa-da bular hakykatdan hem ýa gaýtşyňyz ýalar. Bilen aklar näme üçin bu dünýä doguldy adam zat. Bu üç her bir adamın 3 eciz yeri var diye de bir açacak kutarca olsam uzak çektim gerek bağışla. Bu adama 3 tane patkot var. 3'ten birini edersin. Ya da inandırarsın, ya da korkuzarsın, ya da satın alarsın. Şu an Türkmenistan'ı korkuzma usulü bilen saklap otururlar. Yani içinde satın alınan adamları var. Az möçberde köp adamın pul verip bilen olur. Hem beni bayağı satmak niyetleri yok. Az möçberde adama satın alan adamları var. Yani ol. Satın alan adamların köpüsü bilýär. Näme boljagyny. Yani hemmezem molla işana gatnap, doğa yazdırıp, sadaka koyup, kesip, koyun soyup, öküz soyup, düye öldürüp, Ağişan can yok, 360 övliya yok, Ismandata yok, Kazakişan, Dargan Baba mı näme var, Çerçeve tarafta da var, bir Sultan Sancar yok, övliyan varnayla direkt doğa ediyorlar. Seravuna türmeye gidiyorlar. 2 yılın içinde prosta barmakta sana, neçe sana minister mutluluk değil ütküt, İçeri İşler Ministri. Sonra adamlara bir soru verdirdi mi özüne? Ne için? Ministri ütküdele izinden. 2-3 yılın içinde. Kendi durmadı. Demek, envoda halkı boğup bilen ak, boğası gelen ak. Sen envoda daklat beri oti. Halkın yağdayı, gazaplı, parakovoy, boçka, sakal ne pravilini düzeyine berde bir uçturup gitse, o zaman halkı saklap olmaydı. Yani, bundan netice çıkarman, qayta täze envoda ministerini getirdi, qayta ayal gizleri bir tor kıyınçılık getirdi. Qahar edip ona ayal gizler ondan beterrek zat görkezdiler. Yakında käbir aktivistler paylaşıp öldüler. Türkmenistan'da bağışlaman sen demokratik dünyevi devlet bolacak olsan birinin şahsı durmuşu öyle näme işin var? Köçede etmeyen, başarda men bolsa beylik etmeyen bolsa bağışlaman otarayın. Serdar ağa, söyledim indi bizim tankidimiz niye çeklenmeli? Biz rejimin taraftarlarına ağzımıza gelip gelen sözler adjust da onların bizim halkımızın böyle rejimin taraftarı sana geliyor. Dıyır ya, sög ya, enine yetiyor, doğanına yetiyor, kaya ya. Sen näme etmeli? Sen onun yüzüne karap gülmeli. Aslında ağlamalı.
Näme üçin diýen wagtyň ol neresse ol adam zat ogly, gyzy, çagasy, enesi tapawdy ýok. Bir zadyň bir aslında yetmeli ölümlü dünýädeýiz. Ölümlü dünýä. Kreslan başyndaky oturan adam faraon hem bolsa ölüp gitdi. Düşündirip biljek bolýan adam. Ýöne şu ilahlaşdyrmak bar adamlar, ilahlaşdyrmak ve Allah'a şirk koşmak bolup gidiyor. Şimdi dinin temany gürleşip başladan bäri siyasatı dini karıştırmaň diye Kemal Kakarynam geliyor, biz karıştıracak gerek yerinde. Eger de böyle bolýan bolsa, sizin aýdyşyňyz ýaly. Onu bizi yaman hapa kaýış sözler bilen etjek adamlara etip biljek iň ulakon gowulugymyz ýa-da erbetligimiz. Allah Taala sen ıslah etsin. Allah Taala sen ıslah eylesin. Amin inşallah adam bol. Amin okap yaxşı dileglerini uğradı vermez diýen. Bugün olmazsa bir gün uyanar, oho Hudaý bar eken. Bizim Türkmenistanyň halky Hudaýyň barlygyny bilir. Öler ýaly gorkaram. Para alanam sadaka veriyor. Adam öldürenem sadaka veriyor. Bağışlamayın. Yalan mı? Mümkin. Doğrudur. Murat, siz ne hili söyleyeceğiniz? Bizim tankidimiz nerede çeklenmeli? Yine prezidente, hazırki önkü prezidente söylenen hazır meclisin başlığı bolup dur. Ağzına gelen adyarlar. Ondan sonra şol formatta da öz yakmayan opozisyonerlerine de şonyalı soğunyarlar. O derecede soğun meselelerde at takyarlar. Eğer de bizde medeniyet olmasa biz ne etmeli? Adımları düşündürmeli mi? Yine onu tankitlasa olya, onu ağzından gelen sözü aytsa olya, bunlara değmeli der deyip. Ya bir nähil yol görýäňiz? Şu tankit medeniyeti östürmek için. Ya tankit medeniyetini östürmek için onu medeniyetle alıp barmalı. Indi näil diýsem? Çağına hazır iki ayrı çağlar vardı. Mesela pullu, bay öýde ösen çağa, olar oje näili, onu enes atası ılımlı, bilimli bolan üçün olaryň öýünde lişini ras bu söýünç sat çıkan okta medeniyetli gürleşdiği için o çağa da medeniyetlice ösýä lişini ras hapa söz diýen ok, gene näme diýen ok. Ýöne garip rakmaşkaladan öseni üçün onun içinde en ataları da hani ılımlı, bilimli bolmany üçün ve özünün çevresi de diyelim hani yakındaki adamları da şonyalı bolan üçün olar hapa gürlen üçün olam şey diye. Indi hazır opozisyonerlere şu primeri getirýän. Opozisyonerlerin özleri ya da opozisiýa olsun, aktivist olsun bu tapawdy yok. Her ikisinin hem değişli bu. Eğer sen özün TikTok'tan olsun, YouTube kanalından olsun, eyle de beyle de tapawdy yok. Sen şonda eğer wişşär edýäň da seni dinleýärler, seni söýerleriň var, seni fanatlaryň var da. Indi sen şu alıp baran işinde eğer sen garşı tarafa diňe garşı tarafım diýip, okey 30 ýyllap birinci diktator, bulam 15 ýyllap zulüm edip gelýär bizim halkymyza, vatandaşlarymyza, bütün Türkmenistan toprağımıza. Indi okey olam diýip ağzına gelenini söýüp dursaň, bu sefer näme bolýar? Bu sefer seni dinleýijilerin de ertir biri seni kopyalar. Näme Murat diýe, o menem diýjek diýe. Olam çykýar da diýe. Okey sen opozisyonersin, sen özüň alıp çykýan, belki pulun vardır, advokata tutup bilersin, ýene näme. Ýöne o gariban halk çyksa da senin aýdan sözlerini gaýtalap dursa, onun ne arkasında gücü var, ne pulu var, ne kanunu düzük bilýär. Yani özünü gorap bilmejegini bilýän de men şo eşitip duran fanatları. Bu sefer näme bolýar? Olar ana hapa söz diýdi. Şu askarableni şolar hem alıp 15 tutka basyp bilýärler, ýene näme dip bilýärler. Yani diýjek bolan gowy primer bermeli bu diýýänim. Meniň iň kısa tarafından açacak bolýan näme? Biz gowy primer vermeli. Gowy primer vermeli ki addaçamız da şonyalı olmalı. Yani biz hem gowy primerem ondan sonra garaşmalı. Eğer sen özün hapa primer verip dursan, ondan sonra sen näme garaşacak? Şonyalı birzat garaşacak. Çağa ýaly da çağany näli baksan, östürsen, edil şonyalı hem sen özüň alarsın. Çağla kiçi wagtyndan söýmeli öwretsen, şu ulalandan soň gyýyryp söýüp berejek näme deýin diýip. Ýani şonuki ýaş wagtyndan etmesen, düşündürsen, ol bolan ok diýip.
şu ulandan sonra bilýär şu yaş wagtynda aýdylan üçin diýmeye gerekli yerine diýer. Ýöne boşu-boşuna diýip ýören ýok. Her ağzyna gelen yerinde diýip ýören ýok. Ya da связка слов aýdyp ýören ýok şonu. Diýjek bolanam bu ýa meniň pikirim. Meniň pikirim bu. Ýani siz diýdiňiz, hormat goýanok, ona medeniýetimiz pesrak diýdiňiz, onuň pikiri ýok, ideýa ýok diýdiňiz-de. Ýöne käbirler opozisiýanyň arasynda Russiýanyň alyp barýan syýasatyny goldaýarlar, şol propagandasyny gaýtalap dururlar. Goldamasa da şol propagandasynyň ideýasyny öňe sürýärler. Russiýa oňot, Russiýa bar wagty biz oňotdyk diýip käbirleri bize Russiýa gerekde özümüz özümüzi galdyrarys diýip aýdýarlar. Käbirler Türk halky bize ýakyn, şolar kömek eder diýip umyt baglaýarlar. Şolardan indi aýdyň. Indi hazır most bu tema sizin aýdan soraňyza da dogry gelmejek bir zatdyr. Ýöne vatandaşlarymyň bilmesini isleýän-de hazırki aýtjak zatym. Bu aýtjak zatym hem şu ýanky sizin aýdan temaňyza ýakyn bir zat. Olam näme diýseňiz, meniň indi hazır muny aýdan wagtymda diýmesinler vatandaşlarym özüniň ene garyndaşyny, özüniň ýakynyny maskara edýär. Meniň ona ýaly niýetim ýok. Men sizler bilen açyk bolýan we bolan zat aýtýan ki, bunu bilin ki, eğer aktivist boljak bolsaňyz şu ýazgylara gawat geljegiňizi bilin diýip men bu zatlary size diýen berden düşündirjek bolýanym. Indi meniň bir garyndaşym bar, ýakynym olam. Ya ýakyn diýenim, uzak garyndaş däl, ýakyn garyndaşym. Ýöne 99-njy 2000-nji ýyllarda bu iki grajdanstwany alanlardan, yani Russiýa grajdanstwasy da var, Türkmen grajdanstwasy da var. Okey? Ondan sonra bu 4-5 ýyldan beri Russiýada ýaşap ýördi. Indi Russiýada ýaşap ýördi. Menem berde Ukrainany goldamok ya da Russiýany da ya da gowy göremegem diýemok ya da Russiýa ýok bolsanam diýemok. Ýok, olam özüniň tarafynda dogry ýerden var. Ukrainanyň öz tarafyndan dogry ýeri var. Onuň hem ýalnyşy var, munyň hem ýalnyşy var. Amerikanyň da var, hemme tarafynda. Men onu goşamak şu. Men sadece näme diýdim? Men faktlary bilen diýdim. Berde pasolstva yolda gidip barýadym. Russiýski pasolstwany gördüm de, indi berde häzir şu Ýewropada. Russiýski pasolstwaya kamerany tutdum da baýdany video çekdim de sen diýdim näçe adamlar öldürdün diýdim. Indi bu fakt dälmi? Fakta. Näçe adamlar öldü zatda Ukrainada bombalanyp. Dogry däl, men şonu diýdim. Ondan sonra da kamerany beýlek döndürdüm de bu benzinin pulu var ya, hani benzinin pulu görkezýär şöpçiklerine, nırxını. Şonu görkezme ekonomika, hem dedim senin yüzünden karşı şu ýagdaýa getirdim dedim. Yani ben Russiýany günäkerledim. Biz fakta seretsek şeýle boldu. Russiýa uruş döretdi. Russiýa uruş döredenden soň Amerika sanksiýa çykardy ve Russiýada bütün gazdır, odur budur kesti. Ýewropada da näme boldu? Ekonomik kriz başlandı. Hemme zatlar nırxlary galdy. Inflasiýa döredi diýjek bolýan. Indi diňe bu Russiýa bilen baglanyş kılýar, ýöne men tak aýtdym onu. Indi şonu şu paýlaşymy Facebook'ta paýlaşdym diye meniň garyndaşym maňa ýazdy, sen diýe tupoy diýe, onuň ýüzünden däl diýe, sen bilen ok diýe, sen eýle diýe, beýle diýe. Men hem soň düşündirip aýtdym da, eger diýdim ki Russiýa diýdim, ilki bilen sen Türkmen misin, Rus musun? Onu bir ayırt et dedim, soradım. Ona atvet yok. İkinci sorağını veren vaxtımda dedim ki, eğer Türkmenistan'a dedim, yani Türkmenistan eğer men NATO'ya girecek değilse dedim ve Rusya'ya gelse dedim, kimi olacak? Gene de yere de Rusya mı olacak dedim, sorak veriyor. Ona da zat yok. Ne edip başlaya? Bizim ehli vatandaşlarımız gibi gürlep başladı. Ehli vatandaşlarımız diyen vaktinde gönlünü almasınlar. Yine sen dönük, yine sen özün doğan kardeşlerinden geçtin, yine neyme alternatifini çisti faktlı atvet vermenin yerinde özünü gorap payışlap başladı. Yine sen dönük, yine sen şeyle, yine hem kardeşin senden geçti, yine sen bir de üstünde de bastırayın, pul için yine nemeler ettin, yine pul için bizden hem geçtin yağlı gurumlar ediyor. Yani fakta seyretsek
Näme pul işledim, näme pul üçün etdim, näme häzir berde Russiýany ýamalladım. Ýöne ortadaki bir fakty gürledim. Bolan bir wakany aýtdym. Şo uruş eden üçin ekonomika şeýle boldy. Şo Ukraina'ya giren üçün näçeler adamlar öldü diýdim. Ýöne onu gorap nämeler diýmedim ha. Düşün. Bu meniň Murat ideya bar diýjek bolanda, ýani Russiýanyň goldaýan ideýalary bar, opozitsionerler bar, näme Türkiýany goldaýan adamlar bar. Türkiýany bilen birleşik yapsak, birleşik etsek oňat bolar diýip. Ondan soň siz aeroportdaky adamlary ýatladyňyz-da. Şonda adamlar aktivistler goşlanak, opozitsionerlere. Ideýalary bar ýöne, aýdýarlar. Näme üçin adamlar goşlanak? Ynamy ýok. Ynamy ýok. Ynamy ýok şo. Hem mesela ınam bilen başlar ağamcan. Inam bilen başlar. Liboy işem ınam bilen başlar. Yani bizim halkımızda ınamı yok. Inamının yokluğu sebepliği de o belli. O şu vakt benim fikrimçe biz biraz kısa derse biraz hoğluk yaz da şu bolmalı yenenen. Yani yok. İnsanın psikolojisini yumuşadıp, düşündürüp, yuvaşlık bilen öğreniştirip, özüge çekmesen, yani düşündürmesen bolanok adam ürpünýär da gorkýar da näme üçin diýende 30 ýylla batýan onun enesi hazindi bir ýaş olanlardan ben özümün ýaşymdaky olanlar bolsun menden kiçiler bolsun olaryň ene atalary näme diýe ýok diýe oňa da garşma diýe garşma diýenden soň iki tarafa bölünüp durda berde Murat Razakov diýe gel goşul diýe ýa-da tapow diýok kimi halayan bolsa kimi seredýän bolsa aňardanam seredýä ölen ýakyny ýa dogany ýa garyndaşy diýe ki goy gerek yok. Garışman yazıtlara ular boş diye da. Yine so iki tarafta galya bu terezenin orta arasında duruyor da nirek yatacağını bilen o. Berek gitse yakınından bolacak gene menkiyalı öz yakınından son hayvatlar eşitecek yine nämeler edecek. Dönük olacak da düşünüyorsunuz mu? Bir tarafa geçse yine de her taraftan acı olacaktır. Sonuç ınamı yok. O ınamda yuvaşlık bilen geliyor. Şimdi sizin erzerki yankı aydanınız ilki bilen hani bu plan dedik. O plana eden wagtymızda hani men diýene plan bilen ýöremeli. Ýöne biz plan bilen ýöremeli. Biz o plan bilen ýöreýäs-de bir belli bir wagta çelli. O plandan sonra ýene çykýarlar. Näme üçindir bilemok çykýarlar. Yani pıtraýarlar da. Düşünýäňiz ön geňeş kuruldu mesela. Şu geňeşde de kän gidilen ok näme üçin dagady. Ol özünün fikrinde özünikini talkat edýär, bu özünikini talkat edýär. Meninki bolsun da meninki bolsun. Başlan ýa düşünýäňizmi? Yani ortak bir niýete gol çekilen ok diýjek bolýanam düşünýäňizmi? Her şondan bolýar. Serdar ýa özüňiz hem aýdyp geçdiňiz. Hemme kemçilik bar diýdiňiz, hemme ýalňyşlyk edýäs, ýalňyşyňyz üstünden öwrenýäs. Ýöne adamlar näme üçin şol zatlary düşünmem, goşuluşmaýarlar, ynam ýok diýdi. Ynam nämeden döretmeli, näde döretmeli? Ynam ýok diýen zady ýa meniň bir ýerimi näme diýen kalbym ürperdi diýinmi? Diýmek aslında Türkmen sözünün aslına gidenimizde Türk imandan geldi, Türkmen boldy diýip zatlar ýazyp otyrlar welin. İman nirde bir wagtlar ýyldyza, güneşe inanýarlar, gökde gök tanrysy bar diýipdirler. Göğün tanrısyna inanyp gezdirler. İslam dini gelenden soň Türklerin içinde imanly bolan ilkinji halk Türkler diýende de bu Oğuzlar, Selçuklar hemmesi bilelikde bu sana otursan historiýasy uzun 8-9 min ýyllyk taryhy bar. Eski tarihten hem köp Mongoldan hem öňde gelýär. Ine de çykyp gidýän näşe temadan başga ýere geçip gidýän başla. Sonra gaýtajak mı o zaman? İmanı ne? İmandaşlık bağıştan. İnam ne öğretmeli? Bizde hemen kemçilik var. Öğreniyoruz. Yok. Inam kemçiligi var. Elbette inanyan. Kime inam kemçiligi var? Yanındaky ýoldaşyna, yanındaky dostuna, karşıdaşyna, bile ýolda ýörep barýanyna karşı inamy yok deyip aýdyly. Inam yok. Hiç kim inanan. Ýöne bağışla meni. Bir toýda bir märekede 100 adam, 1000 adam, 10 min, 100 min adam oturup ýyp içip bilýär. Dostlaşyp bilýär. Ýöne erti bir gün bile bir ýola düşmänem bile ýöne
saçağında nany ýywatyka öýüňe ýesini öldürmem gidip bilýär. Diýmek, bu kim barada aýdylýar bu zat? Muňalyk neme kime berilýär? Muňaly diagnoz. Ubiyça aýdarsyň muňaly hakyky ubiyça adam öldürip beren gaňhor bir jenayatçy bolsa, onun namına girip, bunun namına girip öýlerine wagtyň adam öldürip gesen bolsa, sen muňa psikologiki portret çizip bilersin. Diýmek, bizim Türkmenistan halkymyzyň köpsiniň, belkem ählisiniň psikologik portreti bozuk bir barada. Ubiyça görenaklarda hökümete satyk goýar. Men ýoguma ýanar. Bıcağız günümden hem ayrıların, bıcağız günümden hem ayrıların naraca deyin Türkmenen tägem hökümete koşulmak niyeti yok. Yani hökümet göz görteli bunu gün-günden tiskan içine boğup bari. Hani bir yerin haysin ses çıkarayın göreyin diye, men göresim geliyor diye bir yaş yolbaşçı gelipdir yurdun başına. Yaş yolbaşçı bir komandası bilen geler mi kadiysek, ençeme vakta bolly gerek posta oturanla entek bir özüne meňdeş ýalak bir eginde şema getiren akşa atasynyň maslahatçylary bilen aýlanyp ýör. Anamynyň komandasy. Diýmek ütken zat ýok. Diýmek bular entägem şo ýokarky ukaska bilen gorku bilen gidilip oty. Eýderine beýlerin. Aslında kelleni 85-nji 89-njy ýylda Polşada bir vaka bolupdyr. Hani bizim Türkmenistan'la bilmemi yöne maslahat veren protest solidarnosti. SSR'dan näet kopdylar we bugünkü Polşa näme üçin bugünkü ýagdaýda? Ananyp göräýin. Yöne köý bir işgär, prostoy bir adam işlen bolsa firmada hökümette tapawudy ýok, aýraýal bolup işlen bolsalar tokaýyň içinden ýer jaga edinip bilýär, özüne bir kiçiräjik kotejik villajy gurunup bilýär. Ezilip ýaşap bilýär. Pensiýasyny soğup bilýär. Bu ütköşük edýän zat ýok. Herkimin edýän işi daýy bizden azraň hem işleýärler. Biz şo solidarnost diýen pikire gelmeli. Agzy birlige gelmeli. Bir pikirin daşany türkmenler bir çukura tüýküreli, çukura tüýkürmäli. Gelin birleşeliň, toparlaryň ýolbaşçylary, beýlekler zaten o beýleki topardaky türkmenler men olary aýry göremek hiç haýsyny belki ýolbaşçylary aýdyndyr, goşulmak. Yönetmeni ynanýan 2020-nji ýylda dören oppozisiýon hereketi, hakyky grajdan halkyň hereketi Türkde bolsun, Orsetde bolsun, Hytaýda, Dubaýda, Amerikada, Ýewropada tapawudy ýok. İriç miwesini berjekdir we güni ýakyndyr inşallah. Ve bu sebäbi Ulukyn plus Türkmenistanly bir molladan sorasaň, mollaga alyk işsem nähili bolýar? Ay işsen bolady keýpi haram diýip goýberýär. Towa estağfurullah diýmeli. Türkiýedäki bir molla oňa soran wagtyň ýanyndaky oturan adam golak çekkäne geýdirip goýberýär. Ne biçim soru sorýarlar? Sen Müslüman mısın, gavur mısın diýär. Kapyr mı ýa sen? Daýarak bir oturan mazhaplarına geýdirýär golak çekkesinden. Sebäbi terbiýede bar. Inanç, iman. İman bolandan soň inanç bar. Inanç bolandan soň birege baglylyk bar. Bu Türk'ün halky bilemek, indi 2023'de näme etjekler, ýöne biz 2015'de bütün dünýä gördü. Bir iki sagada yetmeli, bütün Türkiýanyň koçasyna döküldi adamlar, 2 sagada ýetener. 75 milyon, 80 milyon adam. Biz näme 5 milyon, 6 milyon adamy arkaýyn dünýäniň niresinde bolsa bolaýsyn 24 sagatda Türkmenistana getirip bilmek kabiliýetimiz bar, Allah nesip etse. Hemmesini bir diýende. Murat, siz öz çıkışlarınızda tankidi käbir aktivistler tankitladınız. Şol tankit meselesine gelende özara gepleşip geçirseniz Gonefir şol medeniyet östürmez mi? Şonal metotlar. Ya da aýratyn tapawdy. Siz online gurnaň, men häzir danny berýärmi bärde online gurnap bilemokda. Düşünýäňizmi? Hani satın alma prilajenýalar bar, ýene näme, onu baglamaly, etmeli, beýtmeli we şu wagt özüme hem işim baştan aşkın da. Şoň üçin eğer siz online gurnasaňyz, çağırsaňyz, men gelýär, meniň üçin problem ýok. Men sözümiň arkasynda duran ýigitlerden de getirin liboy aktivisti kim maňa bir zat diýjek bolsa, sorag bar bolsa, online gepleşeli ki gaçmasın. Hani montaj bilen son kesip küsüp koymaslar o taýda bu taýda da. Yine Murat şey dedi, yine böyle Murat Bey dedi deyip
online gürleşeli gerek olsa ben gereken cevabını veren. Ben tankıtlayanan bolsam ben yine de arkasından yine şoları destekleyen hem için şolar var, hareket var. Şolar yok olsa hareketen bolmayada. Düşünüyorsunuz mu? İnşallah. Ve prosu diyecek olanım näme? Tankıtlamalı ki biz bireyi düşündürmeli da o yine şu yanlış ediyes mi? Şonu düzeldeli, devam edeli. Ben diyem o onu senin ben yok ediyen yani yok ona yal niyetim var olsa o istesem edip bilen yani ben niyetim yok ki onun yalı. Yani yanlış düşünüyorlar. Ne için? Karşı tarafındaki niyeti ne belli oluyor şu vakit. Düşünüyorsunuz mu? Karşı tarafına main değil de o karşı taraftaki. Onu gurnaş belki bizim etçek proyektimiz bu teklifimiz gurna beyleklere misal görkezeriz. Ne tankit etmeli belki öz tankit medeniyetimizi östereriz inşallah. Şadara sizin teklifiniz ne? Plan belki plan yoktur. Yani ideyalar var opozisiyada. Medeniyet östermeli. Yine bize ne yeterli yok. Adamlar birleşmeyene. İman yeterli değildiniz de. Yine Esser 17. yılda 1917. yılda padişahını ağdarıp komünistler hudaysız imansız adamlar toplanışıp padişahını ağdarıp tuturlar. Bize ne yeterli yok. İmansız olsun. Dinleyin de. Belki söyleme kovu sonra. Başka vatandaşlar sorunuz var olsa ya sorularınızı yazın. Eğer elbette sorularınız varsa yazın. Doğru diye Musa sen 100 yıl bundan şoň alak etdiler din direktir narkotiktir halk için religiya opium bilen arada dediler yana berat dediler ve limonsuza moňordular diye yani gelin ona 70 yıllık tarihimize bir kıyskaça seyredelim. 70 yılın devamında Türkmen aslını yitirmendir. Özbek aslını yitirmendir. Kazak aslını yitirmendir. Kırgız aslını yitirmendir. Tacik aslını yitirmendir. Müslüman devletler aydanın Orta Asya'nı kozga vereyim hemen. Aslımızı yitirmedik. Dinden imandan uzaklaşmadık. Kayta has mekam berk olduk. Gizlidi. Et bilmediler. 91'den sonra arkaynçılık oldu. Türklerde bir gep var. Yarım doktor candan, yarım mollada imandan edermişti. Düşünün mü? Yarım doktora gitsen, operasiya yatsan, ölüyen, işini oňurmayan hirurgun eline düşsen, mollana eline düşsen, boljagy näme? Hirurgun eline düşsen, balna ýary bolýanlar. Yar imanından ederdi. Ters yanlış saatler öğretilir belki. Yöne Türkmenistan yurdumuza diýmek istediğim değil. Bütün mollalar bir derek işini bilenek yok. Elbette halkın hakikattan bir Allah Teala iman edip halka bir düşündürecek, zat edecek olanlar var. Yöne ananay Türkmenistan'ın başına oturan müftini gözüm bilen göremek. Yöne ondan önce gelen müftülerin köpsünün şekerin taksirlerinden bilýärdim. Kimden padar, kim haysi molladan, haysi mescitten plan müfte dastakka diye poşta gatna diye para eltip beri. Ay müfti plan yerin çöregini görýärmiş. O imam plan yerin rahat netjeymiş. Ýöne bular dini özünün keyfi üçin ulanýarlar. Ve halk bunu bilýär. Inanay. Haja gitjek adamlar pulu ýok adam haja gidip bilenak. Hökümet da şonam gurnanak. Mümkinçiligi var ýagdaýynda. Bütün yurtlar, Müslüman yurtlar gurnoya. Ağam. Hacı nerede? Krasnovodsk'a gidip bilen ağam. Dur abi şimdi. Krasnovodsk tamam da. Şimdi abi aslında yok. Yurdun başına taze prezident geldi. İlkinci ziyaretini Daşar yurduna Kabe etti. Mekke, Medine ziyaret etti. Umre ziyaretini etti. Ki umre ziyareti hac hesaplananok. Üstüne farz olan hac hesaplanmaya yanlışmayan onun atasam Kurbanguly umre hacına gitip geldi. Kurban haca gitmedi. Yani hakiki hacı değil. Umre hacı Serdar ağa, siz meseleni şol adamların imanı pesrek, medeniyeti pesrek şonda görýäňizdi, şeýle mi? Problemany. Yok. Medeniyeti pestel Türkmenistanlynyň hiç gaýsyn boyuna almaz. Hemmesinden en akıllı, en mudry, en umlu adamdır. Absolutno. 99,9% 100 diýmeýin biri bar da aýyrmaly bir semýa bar Türkmenistanly çürük bir semýa ýürege düşüren barymyzy bulatdyran. Indi seret hemmesinden akıllı mudry ve hakykatdan hem Srednjevikowy sereden wagtymyz orta çağ asyrlara serdenimizde
İbn Sina'nın medeniyetin, kulturanın yayrak giden yeri. Türkistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan hemmesi birlikte. Bular ayran bolmadık. Hemmeze Mahtumgul'un koşkusunu yani biri Kırgızça, biri Özbekçe, biri Kazakça, biri Türkmençe okuyor. Sonra adamın koşkusunu okuyorlar hemmeden. Özbek'in birine sorarsan ben aslında Özbek değilim. Beni orasılar Özbek etti diye. O ne diyeceksin? Oğuz Bey'i Özbek etik koyverdiler. Oğuz Bey deyip kim gördüler dedi, Özbek etik koyverdiler diye. Doğru yankam. Ve indi böyle uzadı oturmayın. Cemada çıkmalı uzağa çekeriz belki. Sonra ona cevap verecek. Yok sonra ona cevap verecek. Temadan çıkasın gelen hakta. Ne mi diyeyim ben sana? Bir kil hemme adı birden aytıp beresin geleyim. Şahadan şaha bök gidip otayım na olsan. Punktlar taşlak gidip otayım. O adamlar yetişeni var, yetişmeyeni var. Sen aytışın yarak. Ne mi diyeyim ne düşünmedim bu adamın. A'dan girdi, yağdan çıktı diyenlerin böyle kâmıkıl. Bizim Apazistan hareketi son yalı da. Bök gideceğiz. Sondan son yalı bolup dur. Yok. Biz birinciden Türkmenistan'da belkem hakikat yüzünde ekrana çıkıp, televizyona çıkıp, halka içine aksına edip yaşı yok, karısı yok, çopanı yok, mollası yok, doktoru yok, muallimi yok. Bizim aramızda her türlü halk var. Hiç kimim kemsetmeliler. Bazı şeyler nemem ben barda benim. Geçen yıl mı bir yıl, önkü yıl mı ya, şu yıl mı bir yerde geplettim. Şu saatlik şeyhi irtiyen adam öyle günlü gelen ne dedim? Men bolmasam siz yurda girip bilmezdiniz. Men size sonça kömekler ettim, sonça maglumatlar uğrattım deyip hali özünü kovalacağım bolar yurdun eline düşen vakti. Gördü duray. O özünün uzi iki taraftan balıktan sudan kur çıkacak olup durandır o. Kamını yiyip. İki taraflayın oynaya oğlum. Kembir degen ağam hemme. Sögen ağam. Sağ olun. Indi sorular geçsek indi var nar deyip vatandaşımız soru veriyor. Murat ya Serdar ağa ne için opozisiya prezident dalaşmasına katnaşmadılar? Men bilişime göre opozisiyadan 3 adam katnaştı. Ekrana koysanız, ekrana bize okusak. Baş üstüne. Ne için opozisiya prezident dalaşmasına katnaşmadılar? Resmi değil de sever, resmi değil. 30 yıl bundan opozisiya olduk diyen adamlarda resmiyet yok hiç şeyli. Resmiyet, ofisyalist yok. Eğer burada ofisyalist yok olsa, ha. Murat. Hava. Ne için adamlar opozisiyadan ne şeyle zatlar var, ambisiyaları var da gelecekte yurtta baş tutan olacak, onları yol edecek, onları katnaştıracak değil. Yani opozisiya prezident dalaşmasına katnaşmadılar. Ne sebepten? Indi yurdun dışında elektron ettiler. Yani siz içinde mi diyecek olanınız? Yani içinde etmediler. Daşında böyle ki ambisiyalı opozisiyalı da. Eylekiler mi? Eylekiler mi? Yine de özün opozisyonerler görüp yönenler var. Ayda atlarını soturma alın berden son yani diyemezler. Bilemok indi onların maksadı demek başkadır da bilemok indi. Onlar gelecekte soyup barıp eğlemek maksadı anık oların. Atcaname yangam aydık geçtime seredin. Ben berde hani hazır yok hemmesini padret tankitlayan boşuna isadı bilen o gene ne mi diyen vatandaşlarımızın çıkacak da komentariyada bilen de onu beni. Mıdam ediyorlar onu şeyli yazıyorlar. Şimdi açacak olanım ne mi? Indi açacak olanım ne mi ustayda? Seredin. Mesela yurdun dışında şu elektronlu edildi. Okey onun içinde doğru oldu, yanlış oldu, şeyle oldu, beyle oldu. Onları koyuyan şu at kırıkıraya. Neyle oldu, nemeler oldu. Yani oldu, neticede edildi. Yani onun edilmesi de bir tarafına bir go tarafı var. Yani kak bir stimul veriyor. Bir neyle olsa vatandaşlara bir umut veriyor. Hani dışarıda bir hareket ediliyor, yani ne ediliyor. Yani karşı taraftan eylek taraflardakilere seyredeceğim. Onlardan hiç kilizat yok. Hatta neyme çıkıyorlar yok sizin bu edyanınız bolonok tam tersine gel bile edeli gel menem katnaşayın gel yenene edeyin ya da bile edeli bile edip ondan sonra halkımız seçsin yok hazırdan granitsa hazırdan özünün zatları var da hani bu men ol
mening düşmanım, garşı tarafım. Kak tipi Galatasaray bilen Beşiktaş, yani futbolny zatlary ýaly. Onuň fanatlary bar, düşünýäňizmi? Ya da UFC ýaly düşünýäňizmi? Yani özünüň zat fanatlary bar we özlerini häzirden ýurdun daşynda, bakın ýurdun daşynda hiç sat ýok. Hiç sat ýok ortada. Yani prosto şu wagtdan eger bullar birek birene şonyaly etseler, ýurdun içine gelinse şo adamlar. Ýa-da Serdar Berdimuhammedow ýa-da o Gurbanguly onu da ayırsalar, bular näme etjek öz aralarında onu pikirlerik görün. Yani öz aralarında näme etjekleri we bularyň garşydaşda toporlary bar, fanatlary, olar soň näme boljak. Men şolary düşünýände, men häzirden şo mýalyçlary çel düşünýän ýöne aýtsam, diýjek, "A, meni tankytlady, ýok, aha Seret Murat meniň düşmanym boldy. A, Murat indi ýene näme etdi?" Ýok. Häzirden şu zatlary gürümleşmesek bolany. Yo, doğru aýdýaňyz. Ýa-ni futbol fanatlaryny ýatladyňyz. Hatta futbolda yüzme-yüz duşmana mertlik ýetdi. Bizde oturuş gepleşmäne mertlik ýetmeýär. Agynansak da bizim aýdyşyňyz ýa men bizde medeniýet pes diýdiňizde olaşan belli bir derejede. Ine şurada yine varlar diýip komment koýýar. Bu komment koýupdyr. Türkmenler medeniýetsiz çünki köni inteligensiýa ýurtdan çykdylar 30 ýyl mundan öň. Indi bizim medeniýetimiz ýok. Bizim ýok. Doğruda ýok, ine serediň näme diýe, şo inteligensiýamyz ýurdun daşyna çyksa, şo inteligensiýamyz ýurdun daşynda gürläp bilýär, ýa-da bizlere akyl berip bilýär, maslahat berip bilýär. Edivermeli şonu. Tutan adam ýok. Ey ýok. Näme diň aýtjak zatlar köpsüniň da şo inteligensiýa diýen adamlaryň goşadyrna içinde ey bular boş diýjek ýa-da kim bilýär özü ýurdun daşynda belki hökümetde şolar bilen bile işleşen üçin nefsi temiz değil de ak değil de yani men häzir opozisyonerleri arasına girsem özüm hemen oğurlap gördüm yere nämetim de belki şu inteligensiya diyen adamlarımızdan dinleyendir de aramıza koşulan değildir. Hem için şu içinde bir zat saklap durandır da men özüm şu tayda şey ettim yöne häzir çıksam bolany soňam tarihini bilen opozisyonerlerden belki çekinýändir. Kim bilýär birileri bilýär meni çıksam el son meni son paýyş edip arkamdan meni istoriýamy aýdyp çykarlar. Da kansa pazor bolaryn diýip belki çıkman ýören inteligensiýalarymyz bardyr. Kim bilýär? Bilemiz okda. Ýöne netije näme? Ortada şu inteligensiýalar ýazýar, inteligensiýamyz daşarda. Hani nirde şolar? Daşarda bolsa haskuda çykda paylaş da pikirini, maslahatyny, gaýraýyşyny, niýetini da ene paylaş. Men ulaşan sebebi inteligensiýa diýmek akyl bilen cemgete täsir edýän adamlara inteligensiýa diýär. Ýöne olar elinde diplom bardyr belkem, ýöne cemgetine täsir eden ok, olar inteligensiýa aýdyp bolmaýar. Serdar aga bizim şu medeniýetsiz ýagdaýda indi şu ýagdaýda galmalymy ýa ösmäne bir şans barmy bizde? Elbette var. Çıkmadık candan ümit kesilmez diýipdirler. Şeyler var da biz inteligensiya mıyız, değil miyiz? Onu bir yana bırakıp seyredenimizde yana şu Murat kardeşimizin bir bellek geçişi ýaly aslında halkı birek gülen näme zatda peýdaly bolup bilersiň diýip seyretmeli. Naprimер, bizim Türkmenistan meýene pojan diýjek bolan her şäheriň meri yok. Hakimi yok. Velayetin. Şäheriň bağışlan velayetler başka ýerde şähere tere diýenlerden bar. Şäher hakim, velayet hakim diýilen aklary. Şäheriň prezidenti, Warşawaň prezidenti, Poznanyň prezidenti düşünýäňizmi? Şoňal dojnuslar bar, doly. Her velayete, her şähere. Berýär dojnus, ýerine ýetirýär funksiýasyny, halk vatandaşyna lokçygyny töleýär, döwlet etmelisini diýär we bu adamlaryň günle işleýän sagady 6 saat, 8 saat, hepde de 5 gün işleýärler, 4,5 gün işleýärler, galan gündem ýatyrlar. Berilip turan aýlygam şondan ýetip barsyny. Ýene men şoňa öwrüň, bizim halkyň sorajak soragy belli, ýene bular Ýewropa bilen deňeme, biz Ýewropadan hasken gowy bolup bilýäs. Şu wagt halky agzy birleşdirmeli midik? Inteligensiýa çağırmaly mydyk başlan?
Bizde hakiki inteligensiya yok. Indi sirden az bar bolsa da gynansak da. Yine sonra devlet aktivistlerinin näme boldy, näme üçin aktivlik pese düşüpdir? Sonra olbay. Murat näme üçin devlet hareketi pese düştü adamlarda şeýle pikir bar. Siz nähil görýäňiz, näme sebäpden? Şonu yazan vatandaşımızın özü şeýle düşünýändir. Ýöne devleteden sorsaň hazır, devleteye sorsaň, şunu ýaly barmy diýsen, ýok diýjek. Ol onu eýle görýär, ol bunu beýle görýär. Baştan mene devletede ýöne men belli bir derejede warynlar bilen ulaşýan. Aýdyň başdan. Warynlar bilen ulaşýarsyň. Men ulaşýan belli bir derejede. Ýok. Ýok, indi seredin. Hazır hemme zada açyk seretmeli da indi. Hazır men aýdyp bilerin, edebiýaty nol diýip bilerin. Ýöne men içine girip görem, onu bilem, onu näyle noldur, näyle adamları bar, ýok, näyle hereket edip bilem. Ýöne birisi haýwat atýa, birisi bana diýýär, Murat edebiýaty şeýle bolupdyr, ýene näme bolupdyr. Şeýlemi? Onda çıkaýanda gürleyin. Çıkaýanda gürleyin, ýöne o fakt däl, bilem o. Belki o bana yalan gürledi. Men hem çıkıp yalany aýdyp durdum. O bolanok. Ýöne şonyalı gürüňler barmy? Bar. Bu yankı zada dolanyp gelýär aýlanyp. Näme? Birek arkasından guýusyny gazmalar da ol tarap çıkýada devletini hapalaýar, bul çıkýada gidýär eýlekini hapalaýar, aktivistler, fanatlar bunun tarafındaki gidýär onu hapalaýar, bunu gelýär bunu hapalaýar. Yani aslında seretsen o zatlara gerek yok. Näme üçin? Maksatlarınız eğer bir bolsa, hakikatda maksatlar bir bolsa, hemmesini şu Berde Muhammedov maşkalan tohumunu ayırmak bolsa, Türkmenistan'ı demokratiýa getirecek bolsalar, olar özünün dinleyicisine, özünün toporuna, zadyna onu negatif ýaymaly däl. Ýok, etmeň. Boy bize etseler de size etmeň. Näme üçin? Eğer bu taraf özüniki düşündürse, şu taraf özüniki etmese, angar taraftaki eder ondan sonra biz palezliligini görüp başlarına soň daşlar. Ýöne bunun ýaly kommentarýalar mydama bolýar, agam, bu mydama da edilýär. Bu bolýan zat, bu normal men pikirimçe. Bu sorak ölmeýän bir soraklardan. Düşünýäňizmi? Ölmeýär bu. Serdar ağa, sizin pikiriňiz şu mesele boýunça? Soraly gaýtarasaň täze sora goýdun-la. Devlet aktivistler näme boldy, näme üçin aktivlik pese düştü? 2020'de devletini tanıdım. Son içinden gittim geldim. Devletin aktivlik belki yarışmalar düşündürücü hemmesi rişağa edilecek aygıtlı ädime, edilecek aygıtlı harekete, somut netice berpilecek hareketlere karşı otyr mukadiyen köpçülük uzi dine gürlemekten muradyny aýtýarlyk ýadadyk. Şu birat gürlezen sonra beren köpeli beri günne biri oýandy da täze oýananam onu dinleýär dur men sizi dinlejekler, men YouTube'dan dinlejek diýär, senden soraýar, menden soraýar. Ve biz bunu gaýtarap durmaly. Mecburi ýagdaýda ýöne oňurup bilse halkany birege beýleke bizim halkyň arasynda şo gylyk bar. Etmäne iş tapmasalar siýasat gepleşýärler. Gepleşsinler, gepleşenleri gowy. Azrak kelle ütkap başlığa çaklaşıp başlıyor. Benim pikirimce Levata'daki hareket önkâ senelerine belki azrak yuvaşlandır, ganimadrak belki yuvaşlandır. Men hem bir alışyan yani. Ağamcan, Türkler borsa diýär de, oruslarda da o näme o akça da näme birjada mudama göterilip duran o düşen wagty öyle ýene göterilen wagty öyle düşünýäňizmi? Hayatyň sykly şoň ýalda oýnaýar şeýle. Ya yüreğimizi de gidip ekege çektiren wagty näle şu oýnap durýandyr da. Häzir şu düşen wagtyna dogry gelendirik de ýene göteriler de bu diňe debate däl de eýlekileri de analiz etseň olarda da bardyr. Ýöne o da analiz edip duran adam mı bar şu? Sen gol misaly getirdin. Gepleşige başlan wagtymyz Musa bunu aýdypdy. Tikenekli yol, doğru hakikat yol. Aşağı düşýän dağın tepesine düşýän dağın ýokarysyna çykýan. Şu wagt belki dyrmanýandyrys nesip bolsa, Allah yol berse, tepesine çykarys ýürügiç. Yeter ki azimli ol. Murat, bu analogiýa getirdiňiz misal, menem ondan bir zat açypdym.
bizim hareketimiz sprint hareketler, bizim hareketimiz maraton. Uzak muhletleyin. Başta bir yürüyen, ılgayan, tiz tempte ondan yuvaşayan, önünde birini görüyen yine şunu yeteyin deyip yine yürüyen, dökyen, yetken, yine yuvaşayan. Yine varınlar esas sebep var. Görüyen komentarlarınız, ona yazacağınız zatlarınız. Siz koşulsanız, son için koşulmadınız, son için bizi pes ederiz. Siz gelip koşulsanız, biz bu işe nersine. Mesela seredin, şunyalı efirleri davatı edelin, indi paçaşı, toka, indi ne edeli? Her efirde 5 adam aşaktan, yani isteyenlere atmalı zadı, ne mi olur? Sılkanı, koşulsun, TikTok'a alıyor, YouTube'a girsin, şutayda şonyalı bir efir yaratmalı diyecek öyle. Yani TikTok'ta ediliye, hem şu YouTube'da edip bulanıyor. Yani ben şu nezle becerip bilemem. Hazır vaktim yok. Hem şu bilen doğru şu imini şu platforma var, şu stream yarı bilen onarma zadım yok da vaktim yok şu vakt. Yani siz etseniz ben gelip boş olup bilerim şonyalı zatlara, streamlere. Şimdi gerek neme yani Serdar ağa zat dedi, dostluk dedi de. Yani dostluk Aristotel'in açmağına göre bir gatnaşık yukarı derecede gatnaşık birbirine behbitli olsa. Şol behbitten kes almanı besetse şol vaqtdan dostluk tutarya. Bizim dostluğumuzun behbidi Türkmenistan gülletmek. Her kimde onun Aristotel'de aydiyada siyaset her bir grajdanın, her bir adamın ulu potansiyeli var. Şonu yüze çıkar için siyaset alıp barılıyor. Siyasetten Gadim Gretsia'da adamzadın en ulu derecedeki sungatı. Sungatam yuvaş-yuvaştan tecrübenin üstüden geliyendir. Şunun için gepleşmeli, gürleşmeli. Yine aydayın Malcolm X deyip bir akıldar vardı Amerika'da. Şu qaraların haklarını, hukuklarını korumak için görüşen adam, qaraları birleştiren adam. Çünkü qaraların arasında da sol vaxtı ezilse de, haklar kesilse de şu haklara varıp satyan adamı vardı qaraların arasında. Şola geldi. Biz birbirimizi yaktılandırmalı diye. Yaktılandırsak onda söygü dörer diye. Düşünmeklik dörer diye. Düşünmeklik söygü getiriyor, söygüde sabırlığa getiriyor, sabırlığa birleştiriyor. Birbirimizi bilen sabırlı olmalı, hürmet koymalı. Yine son soru bağıştan Türkmenistan'ın bir taraflı halk için peydalım ya da diktatör için sebepleri. Serdar ağa? Hazırki dövrde diktatör için peydalı oldu. Sebebi halkın sesi çıkanak näyilelik bardı. Halk köpçülüğü sesini çıkaranak dekorasiya görkezittu ine beydip emmedat gulyalak çiki-piki dip bollu. Bärden halkın sesi çıkanak sen näme işin var sen koşulma dip işin bolmasın. Ona koşulma muradyny aýtýarlar. Diktatör ondan peydalanyp ýöne bardy geldi. Türkmenistan'ın halkı, politsiyası, vayenisi, komitesi, prokurori, onsi, munsi gelin birleşek ağzı birleşip bir neticeli karara geleli. Bolsun 100 adam çıksın halkın içinden, 1000 adam çıksın, toporlar çıksın, milyon topor çıksın tapav diyor. Her toporun başındaki adam gelip şu maslakada koşulup şu neticelendirip bilse, bizim bir taraflığımız 180 devlet tarafından kol çekilen bizi goracaktıklarına kol çekip verenleri so. Bize halkın üstüne halk öz demokratik islegini yerine getirecek vakti yurdun başındaki prezidenti kanun esasında halk islayanak, ministerlikler islayanak, prosto komple bir ağızdan islayanak diyen vakti o orsiyede getirip ya kitayı getirip ya da beylekini getirip bir adet bilmez o. Bizi 180 devlet gerek olan vayen teknika ile yurdumuzu doldurar. Ve bizi kovlar. Yani olan kovuluğa getirmek kanışlı. O hiç kim için gerekler senaryo mı kadın?
Murat sizin pikiriniz? Bir taraplık aýtdyna, şu wagt hökümete peýdaly bolupdur. Yani halka bir peýdasy ýok çünki mysal alsak Şwetsiyada bir tarap bir döwlet, ýöne o taýdyň Şwetsariýada, Şwetsariýa. Ýöne o taýda görýäňiz näle adamlarynyň ýaşaýyş stili ýene nämesi, dünýäniň eň skriti banky diýsem bolýar. Yani olar bir taraplygynyň gowy bähbide ulanýarlar. Bizimki bolsa erbet bähbid tarapyna diňe özüniň şu ogurlugy talamasy, halky soýmasy, halky garyp ýaşatmasy, ýene nämesi, olar diňe şo üçin ulanýarlar. Bular näme üçin ulanýar? Şwetsariýada olar özüniň şo bankynyň güçlülügi we skritilygy, açyk ýapyklygy we ondan sonra da özüniň hem lokasiýa tarapyndan hem şo statusy bar bir taraplyk. Şonu gowy tarap olanýarlar. Hem biznes edýärler, hem ösýärler. Düşünýäňizmi? Ýöne bizde onýaly akyl mı var? Bizim türkmenleriň häzirki duran baştakilerde akyl mı var o? Akyl bolsa bu ýagdaýa düşmesdi türkmeniň halky da, Türkmenistanyň özü da, düşünýäňizmi? Sağ olun. Murat ýene goşjak zadyňyz bolsa aýtyp bilersiňiz, efir tamamlaly. Köp sağ. Agzybirlik problemasy boýunça mümkin bolsa. Opozisiýanyň agzybirligi ýoş-ýoşdan bolar meniň görüşüm. Çünki hemme zat birden bolanok. Hemme zat munýaly az bir minut. Serdar aýdaýyň siz oňa çelde. Bolýar. Gorkas durmy donqa. O dinleýär. O indi şol seniň soragyň opozisiýa baradamy? O agzybirlik problemasyny çözmeli. Indi az aýdaýyn da ben şu taýda 2 minut, ondan sonra Serdar aga aýtsyn, şo bilen soň jemleýeli. Indi meniň berde diýjegim näme? Bul sırazı bolanok, yani hediyeleme bolanok ve bizim bu vatandaşlarımız, dinleyicilerimizin bizi belki goldayan, belki halamayan, belki yiğrenyenler şolara bağlı da diyeceğim. Çünkü siz yiğrenseniz bizim vatandaşımız, siz bizi gol görseniz siz yine bizim vatandaşımız, siz agent olsanız bizim vatandaşımız. Hani şeyle diyende şu eğer Türkmenistan'ın edil şu vakt yukarıdaki duran prezidentin tohumundan başka vatandaşlar bolsanız siz yine de näme şu tohum gidenden soň siz yine de bizim vatandaşlarımıza goşulýaňyz, şu abişni yine de zat boýaňyz. Okey. Belki eden günahınız için belki gidip oturup zadınızı, günahınızı çekip bilersiniz. Yani umuman aydanda yine siz yine bizim vatandaşımız. Şeyle aydanda näme? Hazırında bu opozisyonerler goşulanok diýäs, yine näme de ağzı bir del diýäs. Bulan yine de sizlere bağlı. Yani biz diýäs yine bizim goldoksuz bolanok, yani menem goldamalı, senem goldamalı, dinleyenem goldamalı, dinlemediğim goldamalı, şonu goldosak ağzı birlik ösýär. Çünkü olaram görýär biz dinleyiciler, seyredýänler öz aralarında ağzı bir del, şo üçin hem olaram ağzı bir del. Yani bizler eğer dinleyicilerimiz, yani seyredýänler birimize, bizler eğer birimize hormat koyup goldap başlasak, olaryň başka yolu galmaýar. Ağzı birleşer, birazcık egosunu memnunliğine düşürürler ve hem adam yoluna giriyor vatandaşlar. Şoň üçin benim diyeceğim bugünlükçe bu. Ve hemmenizin can sağlığınızı dileyen ve ruhtan düşmeyin. Bu bir aýtjana, bu pikin bir şu vakt düşen vaktıdır. Belki opozisiyada görüşürüz, ruhtan düşe oturman. Yine täze bir ideýalar bilen yine nämeler, yine pikimizi alıp yine çıkarız. Hemmemize çünkü diyenim yalı mıdama doğru giden ok hem zat düşüş yukarı çıkışlıdır. Şoň üçin häzir pasivne görünýändir, yani o ýaly değil. Yani o sizin hem zadyňyza bağlı da, yani size de bağlı, siz dinleyicilere de bağlı. Şoň üçin asıl goldok sizden gelmeli hemmemiz üçin. Diňe bizim toporumuz üçin diýerim, okmam. Hemmesi üçin diýen. Hoşuna sağ olun. Sağ olun Murat. Serdar aga. Şuýda esasy yüzlenjegi minnedaşlar ýurtdakylar töweleme men bir zady gatken syn etdim.
Türkmenistanlı olanlar Türk'te olsun, Avrupa'da ya da başka yurtlarda käbir olanlar bilen ya da yolda ýa-da sataşanlar Türkmenler bilen nirden aýsan diýen wagty men Türkmenistandan dip öwrendiler. Şol ulaqan bir kazanç. Uzi ayrımcılık edemizak ve esasy eger ýurda gidip barýanlar, gitjek bolup berenler, ýurdun içindekiler birek-biregiň arasyna aýdyşyň, birek-biregiň arasyna gürleşiň. Çünki günü gelende her kimin bir daşyň aşagyna elini goýmaly bolýar ýa-da bir eline ruçka alyp bir kagyzy gol çekmeli bolýar. Şol ýurdumyzyň düzelmeginiň uğruna ve o güne taýýar bolan esasy ildeşler her kim öz aladasyny etsin elbetde. Her kim öz bala çagasyny oýlanmaly elbetde. Biz hiç kime bala çagaňy oýlanma, maşgalaňy oýlanma diýip aýdamyzak. Her kim öz maşgalasyny, öz ýakynyny, öz dogan garyndaşyny alada edip şolar bilen agzy birlik bolaý diýip sürülen döwran wagty biziň garşymyza 6 milyonluk agzy bir maşgalaly Türkmenistan halky emele gelýär. Şonuň özü bize yeterlik belli bir karara gelip bilmek üçin, kösenip vermezlik üçin enelerimiz 65, 70, 75 ýaşlaryna daşary ýurtlarda biriniň öýünde arlygyny artyp bala çağam bakaýyn, aktygym bakaýyn, hor bolmasyn diýip beren eneler horlanmasyn. Atalarından uzak, enelerinden uzak çağılar, diri yetimler, diri yetimler artık bu zatlar gutorsun. Indi Allah nesip edenden dine ağzı birleşmenin uğruna ve elinizden geldiğince prosto özünüze karar verin, gözünüzü açın, görün, dinlen, ölçen, gelecekte nähili, menin ömürüm 40, 50, 60, 70, 100 bolar, 150 bolar bilemek. Yani men çağam nähili ýaşar. Şolaryň gelejegi nähili bolar. Näme üçin her bir Türkmenistanly bir biznesmeniň ýa-da bir güýçli bir firmanyň neberesi bolup ýaşap gitmesin, bu ýurdu gülledip östürmesin diýen. Minnettar. Ýene-de görüşýänçek. Sag bolun. Köp sag bolun. Serdar aga, Murat geliniz üçin, vatandaşlar kommentariýa goýan üçin, sora beren üçin, gelecekde de gatnaşyň, paylaşın, like koyun. Köp sağ olun. Bu fikirler aydıldı. Yayraydın. Biz birbirimize aytmasak, zayetmesek, paylaşmasak bizim için hiç kim şazatlar etmeye. Onda da garankılık göreye, onun yine korku köpeliye, eziyet köpeliye. Köp sağ olun vatandaşlar.